Aşgabatda dükanlar we hususy kärhanalar köpçüliklerini yapylýar, mekteplerde okuw ýyda testirlýär, araçylyk işleri geçirilýär, ýollarda jemgyýetçilik ýerlerinde ilatyň gyzgyny barlanýar. Türkmenistandaky habarçylarymyzyň sözlerine görä bu çäreler koronawirusyň öňüni almak üçin alınıp barylýar. Şol wagtda türkmen häkimetleri koronavirus barada ilata maglumat bermezligini dowam etdirýärler, emma dowul döremezligi üçin batyş görkezýärler. Aşgabatdaky habarçylarymyz 1 aprelde paýtagtda hususy dükanlaryň we hyzmat uğrundan işleýän kärhanalaryň köpçülikliğin yapyljakdygyny aýdýarlar. Birinden başlap ähli gözellik salonlary şeýle-de ýaşaýyş çağlarda ýerleşýän dükanlar yapylýar diýip habarçymyz 31 martda aýtdy. Ýene bir habarçymyzyň sözlerine görä paýtagtda soňky günlerde çörek pişirýän we süýji öndürýän käbir hususy kärhanalar yapylypdyr. Kärhanalaryň işiniň wagtlaryny toktadylanlygy aýdylýar, emma takyk wagt möhleti görkezilmeýär. Şuňlar ýurduň dürli ýerlerinde ilatyň gyzgyny barlanýar. Aşgabatyň daşyndaky köçelerde ähli awtologlarda adamlaryň gyzgyny barlanýar. Aşgabada girilýän ýerde diňe ulag sürüjiniň esasy çatyryklarda we ýaşaýyş punktlary girilýän ýerlerde barlyk edilýär diýip habarçymyz 31 martda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä şu gün gözegçiler Mary vilayatyndan gelýän awtologlara hasuly üns berýärler. Barlyk geçirilende hemmeden soralýar kimiň Marydan gelýänligi, kimiň şol ýerde ýazga duranlygy we soňky edek şol ýere haçan baranlygy diýip habarçymyz aýdýar. Emma barlykçylaryň Mary vilayatyna näme sebäpden hasuly üns berilýänligini anyklap bolmady. Şol wagtda Türkmenistanyň orta mekteplerinde bahar kanikullarynyň möhleti 6 aprele çenli arttyryldy. Habarçylarymyz mekteplerde häzir dezinfeksiýa işleriniň geçirilýänligini aýdýarlar. Mundan daşary Aşgabatda aprel aýyna bellenen konsertler ýatyrylýar. Türkmenistanda koronawirusa garşy görülen çäreleriň puhtalandyrylmagy bilen bir wagtda adyk yetmezçiligi hem güýçlenýär. Adyň gytalan wagtynda döwlet dukanlary ilatyň satyn alýan harytlar üçin bir wagtda edip bilýän töleglerini çäklendirme girdiler. Her bir raýat öz bank kartyndan 48 sagatyň dowamında diňe 80 manatlyk adyk satyn alyp bilýär. Ilatyň 10 ýaly ýöneki adyk önümlerini satyn almakda çekýän kynçylyklary we ýüzbe-ýüz bolýan çäklendirmeler bilen bir wagtda häkimetler bolup geçýän ýagdaýlaryň sebäbini düşündirmezden ilatyň arasynda dowul döremezligini güýç bilen gazanmaga tinanşýarlar. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň adamlary owa ýerlerine aýlanýarlar, olar ýerli arçynlardan ilaty köşeşdirmegi talap edýärler. Adamlaryň adyk gytçylygy barada geplemezligini talap edip, dowul dören ýagdaýynda olardan soraljagyny duýdurýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Lewap welaýatynyň köýtündagy trawynyň ýaşaýjylary huzurlyklary berilen suwuň hiliniň yaramazlygyndan, käbir sebetlerde onuň asla ýoklugundan şikaýet edýärler. Azatlyň Lewap welaýatyndaky habarçylarynyň biriniň 31 martdaky beren maglumatynda tasdiklamagyna görä, sebitiň ýaşaýjylary huzurluklarda asy bulonçok we deňlen suwuň akýandygyny aýdyp, onda ne içer, ne de beýlik zerurluklar üçin peýdalanar ýaly däldigini bilýärler. Hozurluklara çekilen demir turbolaryň çüýra poslanyny eýem ençime wagt boldy. Kranlardan sarymtyl reňkdäki deňlen suw akýar. Bu suwy içmek beýlede dursun, onuň bilen hatda ýuwunmak hem mümkin däl diýip atlandyrmasyzlygyny soran köýtündagly bir ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Yerli ilat bu suwdan biýalaç peýdalanmaly bolýandygyny, munyň netijesinde de durly saglyk ýagdaýlarynyň ýüze çykýandygyny aýdýar. Sary getirme, iç geçme, derdäki durly örgünler, bularyň bary adaty bir ýagdaýa öwrüldi diýip, yerli ýaşaýjy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonimlik şertinde gurrun berdi. Galy bersede suwuň yaramaz hili bilen birlikde onuň göýürilen çäkli möçberi hem köýtündagylary durly kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz edýär. Günde sanyja saat suwakdyrylýar. Bu hem itrap merkeziniň ençime köçesinde şeýle, köýtündagyň ilaty guru ýaşaýan Aglaba paseoluklarynda häzirki güne çelini suw turbolarynyň çekilmedik ýerleri hem köp diýip, ýakynda köýtündagy baryp gören Azatlyň habarçysy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu tebitin ýaşaýjylary suwuň hiliniň yaramazdygy barada itrabyň häkimligine indi ençime ýyl bäri şikaýet edýän bolsa-da olara oňoýly reaksiýa bildirilmeýär. Azatlyk radiosyna ýokurda gurrun edilenler barada ne köýtündagy itrap, ne de Lewap vilaýat häkimliklerinden maglumat almak başardy. İmi tönümlerinin we araççylyk serişçileriniň ýetmezçiliginden ejir çekýän ýetgerleri, howsarlary howundarlyk edýär. Türkmenistan ykdysady kynçylyklary şol sany azyk harytlarynyň döwlet dukanlarynaky gytçylygy we olaryň hususy sewdadaky gymmatçylygy dowam edýän mahaly, milli goşunyny gulluk edýän çağırış boýunça harby gullugyň ýetgerleri harby bölümlerde imi tönümleriniň hemde
arassaçylyk ferişteleriniň ýetmezçiliginden kösenýär. Watan gullukçylarynyň dadyna ýene atalary ýetişýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde gurrundaş bolan esker howsarlarynyň sözlerine görä, ýene atalar harby gulluk borjyny ýerine ýetirýän ogullarına üpçünçülük taýdan ýardam bermeli bolýarlar. Oglu başga welayetde gulluk edýän Aşgabatly bir esker howsary habarçymyza beren gurrungyny oňa her hepde otly prowadniklerine 20 manat töläp olaryň üstü bilen esker ogullaryny pasilka uradýanlygyny habar berdi. Esker howsarlarynyň sözlerine görä prowadnikler uradylan ýymy tönümlerini harby bölümiň komandirine eltip berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä ýene atalar esker ogullarynyň harby bölümlerdäki üpçünçiligiň ýagdaýy bilen baglykda soňky wagtlarda ýygjamladan ýergiderli mätäşligini gidermäge mejbur bolýarlar. Inni ol esker her hepde jaň etmäge enni gedipdir. Bir görseň ol gerek, bir görseň bu gerek. Ogullary gulluk edýän wagty olary boyun bolaýmak galýar. Başga çykylgy ýok diýip habarçymyz aýtdy. Habarçy esker ýakynlarynyň sözlerine salgylanyp harby bölümleriň üpçünçülük ýagdaýy barada maglumat berdi. Harby bölümlerde zerur ýymy tönümleriniň we arassaçylyk ferişteleriniň ýetmezçiligi sebäpli eskerler gullukda agyr şertlere duçar bolýar diýip habarçymyz aýtdy. Ýöne esker howsarlary diňe öz ogullarynyň üpçünçüligi bilen näleýsem olaryň harby serkerdeleriniň galy bersede öňden bäri gulluk edýän eskerleriň mätäşliklerini hem gidermäge mejbur bolýarlar. Öňden bäri gulluk edýän harbylar ýaş eskerler enatalaryndan pul we ýymit goýbermegi soramaga mejbur edýärler diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtyň özünde ýaş eskerleriň howsarlary olaryň bölüm serkerdeleriniň hemde batalyon komandirleriniň mobil telefon belgilerini pul geçirmäge mejbur edilýärler. Telefon nakı pulu prosent bilen nagtlaşdyrmak mümkin diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Azatlygyň habarçysy harby bölümlerdäki üpçünçiligiň ýagdaýyna degişli goşmaçy maglumat berdi. Sabun, şampun, diş pastalary, gök, bakçy önümleri, miweler we beýlekleriň ählisi gymmatlaýar diýip ol aýtdy. Türkmenistanyň milli goşunyny maddi üpçünçiligiň ýagdaýy eskerleriň arasyndaky agalyk medeniýeti, eskerleriň kemsedilmegi ýaly problemalar hemde bu problemalaryň netijesinde wagtal ýüze çykýan öwedini dolup bolmajak gitgiler ýurtdan uguşýan maglumatlary görä häl işini dowam edýär.